Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow ýekeje ogluna özüne sowgat berlen ahalteke atyny gowşurdy. Döwlet baştutanynyň özi we ýurduň resmi metbugaty bu çärä simwoliki many berdi. Türkmenistanyň döwlet metbugatynyň habaryna görä, prezident öz ogluna ýurduň ähli atçylarynyň adyndan özüne hödürlenen Han Kerwen atly 3 ýaşly ahalteke bedewini beripdir. Gurbanguly Berdimuhamedow atyň adynyň manysyny düşündirip, sözüň aňyrsynda türkmen dilinde mukaddeslik derejesine göterilen dowamat bar diýipdir. Kerwen hatarlarynyň uzap gidişi ýaly bu urda bar bolan asylly ýörelgeler taryhyň dowamynda nesilden nesile geçip dowam bolsun diýip Türkmen metbugaty prezident Gurbanguly Berdimuhamedow seterler. Prezident Berdimuhamedow bu sowgady 6-njy iýunda ahaltekatçylyk toplumuna eden saparynyň dowamynda gowşurdy. Sowgadyň kakasyndan ogluna geçmegi dabaraly ýagdaýda ýerine ýetirildi. Türkmen Döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä Serdar Berdimuhamedow aty çapyk suwarlaryň bayramçylyk eşigi bilen birlikde öz kakasy ýurduň liderine getirip beripdir. Şondan soň prezident Gurbanguly Berdimuhamedow Halkara Ahaltekatçylyk Assosiasiýasynyň we Halkara Türkmen alawaýitleri Assosiasiýasynyň ýol başçysy bolan öz oglunyň bu bedewe özüniň eýe çykmagynyň dogry boljakdygyny aýdyp, ony Serdar Berdimuhamedowa gowşurypdyr. Han Kerwen atly at aprel aýynyň soňky ýekşenbesinde bellenilýän bedew bayramynda we Türkmen alawaý gününde ýurduň atçylyk işgärleriniň adyndan Türkmen prezidentine sowgat berilipdi. Vice-premier Serdar Berdimuhamedow Halkara Türkmen alawaýitleri birleşigine we Halkara ahaltekatçylyk birleşigine ýol başçylyk edýär. Iki gurama özüni atlar we itler boýunça bilermen hataplayan prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň initsiatiwasy bilen döredilipdi. Aprel aýynda Türkmen prezidenti ogly Serdara hormatly içşinas ady bilen sylaglady. Serdar kakasyna derek bedew we Türkmen alawaýlary güni bayramçylyk çärelerini hem baştutanlyk etdi. Türkmen prezidentiniň öz bedewini ogluna gowşurmagy häkimet miras düşürliginiň ýene bir simwoliki wakasyna öwrildi. Serdar Berdimuhamedowyň jemgyýetçilik we syýasy işçiligi soňky 5 ýylyň dowamynda ýüze çykdy. Şol döwrüň dowamynda prezident dabaraly ýagdaýda sport marafonunda ogluna estafetany gowşurdy we miras atly ata mündürip gezelenje çykardy. Döwlet metbugaty şol wakalary nesilleriň dowamlylygynyň nyşany hökmünde häsiýetlendirip Serdary halkyň oglu diýip adlandyrdy. Serdar Berdimuhamedow bir näçe resmi wezipäni hem eýleýär. Türkmenistanyň prezidentiniň ogly bir wagtda premier ministriň orunbasary, Gözegçilik palatasynyň başlygy we Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň ýokary derejeli wezipelerini eýleýär. 39 ýaşly Serdar Berdimuhamedow bir wada eýleýän bu wezipelere soňky aýlarda eýe çykdy.